Bu magdançylar bir tabak palawyň başynda öz hepdelik planlarynyň dolmagyny belleýärler. Kırgızstanyň gün ortasyndaky bu bir kanun kömür käninde isleýän magdançylaryň her biri 10.000 som, ýagny $150 töweregi girdiji gazanýar. Bir kanun magdançylaryň gazanýan aýlygy Kırgızstanyň ilatynyň ortaça aýlyk hakyndan 4 esi töweregi ýokary. Emma uly puluň uly töwekelçiligi hem bar. Bu regiondaky magdançylaryň aglawasy möhüm howpsuzlyk şertlerini berja etmezden isleýärler. Kuday saktawasa жердин üstünde dile saktabayt da. Kırsyk bolsa Kudaydan. Özübüz kişine saktayız. Kişine saktansak saktayt. Magdan gazalyp alynýan bu bir kanun kände howpsuzlyk şertlerini we iş bölünsügini magdançylaryň özleri ketipleýärler. Keteden başga hiç bir gözegçilik ýok. Kömürlü halta ildirgisden tıpıp asaklygyna gaçýar. Näme de bolsa bu gezek hiç kim yaralanmaýar. Kömüre almak üçin magdançylar ýüp bilen 100 metr töweregi ýeriň asagyna düşmeli bolýarlar. Käniň içki diwarlary depeti agaç diregler bilen berkidilen we onda bir wagtda 50 goly magdançy işläp bilýär. İşor. Şunty işlep jürüz da. Balaja kabagaz dep. Kändäki howp diňe bir helakçylikly ýagdaýlary bilen çäklenmeýär. Kömürüň ýygy öýkünde ölüm howply tegmelleri döredýär. Kömür magdançylaryň gözlerini we sünklerini hem zaýalap bilýär. Böreke suw gotsa, böreke taş uýup, suw gotat. Daryger kelip tekşerip garap goýup eşkimisini doktorga barıp aýtdy eşkimisi. Amir atly bir magdançy köni Moskvich ulugynyň motorundan gazalyp alynan kömüri känden ýokary çykarmak üçin götürüji abzalyatady. Netijede kömürçüler işçi güýjüni täksitlemegin höttesinden geldiler. Emma howpsuzlyk şertleri dogry ýerine ýetirilmän soň bir kanun magdançylaryň üstüne awanýan howplar welin asla adyly berenok.